Salam, hormatly vatandaşlar. Yine de men sizin bilen Murat Gurbanow, DBT lideri. Men şu gepleşigimde sizin bilen öz gepleşiklerimden temalaryny dowam edesim gelýär. Birinji bilen öňkü gepleşiklerimde men aýdypdym Türkmenistanyň hökümet kuruluşy nämeden ibarat, Türkmenistanyň prezidenti kim, näme işleýär, Türkmenistanyň hukuk goraýan gulluklar näme işleýär. Inni ýa-ni bizim söwüş meýdançasynda yani o tarafta hükümet ve onun koşulları olsa, bu tarafta halk. Men näme şu söwüş meýdançasy diýen. Sebebi Türkmenistan'ın prezidenti yani внебрачный syn da yani öz ayalından bolmadyk ogul Berdimuhammedow Niyazowyň. Şu Niyazow şol bizim döwletimizi zahvat edip alyp gelip diktator sistemany gurup, indi şonu Berdimuhammedow dowam edýärdi ve öz ogluny goýjak bolup bizim yurdumuzu doğru eline alıp bular paçalık kuracak bolýar. Ine şunu men analitik ýagdaýda suud etken bolýar. Ine şular şunu edenle, şu yola gidenle bular Türkmen halkyna karşı söwüş başladylar. Girliň söwüş. Näme men girliň diýen? Sebebi şular ýa-ni bir zat diýse muny girliň ýatyrýarlar. Giýje gelip alyp gidýärler de, ýa-ni nemes faşistler ýaly. Akdýärler de ýitirme diýerler. Kardeşlerine gelip gurulaysam, yani tohumunu basarsın, eydert, beydert deyip yani kakı diyorlar. Sapartilki şunu ne diyordu? Bir adam tutulsa şunun tohumunu kırıyordu. Yani tohumların in dayılarını basıyordu. Biznesi olsa elinden alıyordu. Hükümeti işlerimize kovduruyordu. Şu tohumu yani pulsuz kalıyordu. Öz gününü doğudan görüyordu. Yani mertebesini, ruhunu kaçırıp, şunu yani tohumdaki in bir öňe çıkan adamı maşgalasına öňe çıkarıp televizorda maskara edip şu maşgalaň ýanyna hiç kim barmady edýärdi. Ine bu tehnologiýany Hramow, Jadan we Niyazow tapdy. Ine şu tehnologiýa gidip dur. Şuňky günde de MHM terrorist gurumasy şunu dowam edip dur. On gatlaryna prokuratura, olam ýarym terrorist guruma. On daşyndan kadetler, olara terrorist, durşu terrorist kadetler. Olar adalatlyk däl, adalatsyzlyk ministrleri. Durşu bilen adalatsyzlyk ministrleri. Hi bir ýerde adalat çözüp gördülermi? Adalat çözülýär. Haçanda bir ýerde goýun ogulansa, onda da kim para berse, ine şu adalat tarap para berse adalatly çözýär, adalatsyz tarap para berse adalatsyz çözýär. Ine şu ýaly bizim döwletimizde adalat ýitip gitdi, azatlyk ýitip gitdi. Adamyň mertebesi uçup gitdi. Adamyň ruhy pesir gitdi. Ine şu ýaly döwlet, şunu gurky botyr, prezidentler, ýa-ni diktatorlar, bütün dünýäde tasdiklanan, bütün dünýäde suud edilen diktatorlar. Ine siz bana soraw beresiňiz. Näme şular diktatorlar bolsa, bütün dünýä niýe edýär? Bütün dünýä jemgyýeti niýe edýär? Gasy dogry soraw. Bütün dünýä jemgyýeti dogry edýär. Şu bütün dünýä jemgyýeti bar bolansa, bizim öýümüze gelip agzymyza şotçuk koymadylar. Şolar bar bolansa, bizim öýümüze gelip ýa gamçylap eýýän gulçulukda bolmadyk. Ine şolar bar bolansa, ýöne ine şolar şundan beter hereket edilenok, sebebi biz gymyldamyk, biz aýdamyk ardymyzy. Problemaly adamy basyp goýberýärler, maşgalasyny basyp goýberler, gurulýardy o. Hiç ýerde aýdam ýok. Serden Tursun baýyň maşgalasy. Türkmenistanyň taryhynda bir tane maşgala gahrmanlar. Öz oglunyň şuraya öldürülenine çıdaman, namusyna, wyjdanyna dayanıp çıktılar da aýtdylar. Bu näme boluş? Bizim oglumuzy öldürýäňiz 14 ýaşly. Başga ýok bizim taryhymyzda. He başga turulmamy, aýdanmamy? Ýok. Bizde Çerjun tragediýasy boldy. Bizde Marin tragediýasy boldy. Hani ýok o zatlar. Bizde Balkanda bir näçe ýertirimler boldy, adamlar öldü. Bilmeýine ine partlap adamlar öldü. Aýdam da bar. Sallatlar öldü aýdam da. 56 sany oglun daşyny öldü. Hani ýene dasy ýokmy? Bizim özümizde günah. Men şu adamlar günahlamok. Bizim hemmemiz günahkar. Şu diktatorun bolup durmagy ve şu diktatorun gitmeli esasy biz günahkar. Diktatorlar olar düşnükli, haramzadalar. Öz milletine karşı düşman. Ol düşnükli. Ýöne bizem ma şoň içinde. Bizim Türkmen halky şoň içinde günahmy bar. Näme? Sebebi puluguzykdyk,
Sebebi namus we wyjdanymyzy satdyk. Sebebi gyra çekildik. Birini gapdyrly ellerini ya bir bar bir zat etjek bolanma biz ay ýoklay boşlay diýip gyra çekildik. Şeýdi ben biz azy ýerimizi ýitirdik. Mertebemizi ýitirdik. Ruh biletligimizi ýitirdik. Pikir edin, ine 91-de nähil azatlyk bady? Nähil adalatlyk bady? Bu bizde diňe bir problemi bady. Iqtisadiýet. Krizis. Başga problemi ýokdy. Intelligensiyamyzdan bady. Ýaşa dürüjükleri, ýa-ni dürüjili medeniýetli adamlar bady. Bizim adamlarymyz gaty ýa-ni intelligensiýa, bilimli, akylly, bar bu doktorda, bar künjeklerde, bar institut, universitetlerde, medisinada hem ýerde bady. Bunu ne etdi? Ýuwaş-ýuwaşdan gyrdy şol adamlar. Ya gitmeli etdirdi, ya işten aýryp, o görgüler ýeköýler galyp, gara güne bilen ölüp gitdiler, ine şeýitdiler. Biz oturduk. Ine şoň üçin o diýme biz diktatora taýýar däldik. Biz diktatora garşy görüşüp bilmedik. Inni şoň wagty geldi. Inni biz bütün Türk milletining taryhyna şunu edermeligi görkezmeli. Her gerek biz Alparslan diýär, Oğuz hanlar diýär. Biz näme olaryň gelen olardan gelen çağlar diýärmi? Ya olardan gelen adamlar diýärmi? Ya olar näme bir ýa-ni legenda bir ertekimi? Ýok. Bizim arkalarımız ya bizim şu durmuşumuzda namusmy ya wyjdanymyzy ýitirmelimi? Ýok. Kim ol Berdi Muhammedow? Okypsa bir hiç kim. Halk dura garşynda 4,5 milyon adam. Sen nirde bolay Türkmen bolsaň, özüň Türkmen hasap eden bolsaň, Amerikada bol, içinde bol, daşyny bol, tapagy ýok. Ses ver. Menem mady. Küçücük adam. Ine ýalňyja maňa habar geldi. Türkmenistanda daýdalar hemme ýerde awtobusda, trolleybusda, astanowkada, sadakalar hemme ýerde gurrun edýärler. Men berekella diýen hemme daýdalara ýa-ni ayal maşala gyýlarmada hemme ýerde şular informasiýany ýaýradýarlar. Şular listowkany gurrun edýärler. Näme bolup geçenler, näme gurrun edýärler. Bir zat bilse ýaýradýarlar. Ine şul bizim agitasyonly, informasiýonly töweşde esas güýçlerimiz şolar. Şoň üçin men size taňryk gatnaýdym. Şundan hem yeter. Näme eşdemez? Şul halkyň gowlugyny, halkyň ýagdaýy boýunça, şu halkyň azabyny edýän oppositsionýerler boýunça, ya aktivistler boýunça, ya ýöne adamlar boýunça bir zat maglumat eşdeniz ýaýradym şonu Türkmenistana. Hemmeler bilsin. Çopona çeldi bilsin, o olarda şun arkasyna adamlar ba, şun geljegi üçin adamlar görüşýän bilsinler şolar. Onu biz birleşip başlar. Şuňky güne bizim köp zatlarda birleşmäne mümkinçiliklerimiz ýok. Ýöne şu düşmanyň garşysyna bize 30 ýyldan beri 40 gelýän, halkymyz 40 gelýän düşmanyň garşysyna biz birleşmeli. Sen kim bolay? Sen ahly bol, tekke bol, ýumut, şowdur, ertary, buluç, ýa-ni Balkanly tapagy ýok. Bizim bilen sen goşuşda agyr bolup bir türkmen halky bolup bizim üstümüze gelen ýaga garşy görüşmeli. Indi men çykyşymy dowam edeýin, hormatly adamlar. Men size şu opozisiýa aktivistler we opozisiýanyň liderleri boýunça gurrun berjek bolýar. Seredin, aktivistler boýunça men size düşündirdim. Ol adamlar esasy öz dünýä garaşy bilen, öz pozisiýasy bilen, pozisiýa demek öz ýa-ni durumlugy bilen şu zady şeýle görüp, şu görýän zadyna bir kanunçylygy görýär, adalatçylygy görýär we öz azatlygynyň kimsidenligini görüp, ýa-ni öz azatlygyna, öz adalatlygyna we adamlaryň azatlygyna kömek edip görüşýän adam. Bu adam öz bolup bilýär, bu adam bir toparyň wekili bolup bilýär. Aktivist diýär. Özüm siyasi aktivist. Ine şu siyasi aktivistler, oppositsionýerler we liderler Edil Berdi Muhammedowyň ýagsy. Ine şu adamlar Berdi Muhammedowa gönden gün garşy çykyp, Berdi Muhammedow iň gorkýan zat şulardan. Ya şu adamlar halka düşündirip, halka telelerini açıp, göllerini açıp, halkı galdyryp bilýän adamlar. Ine şondan gorkýar. Şonuň üçin Türkmenistanyna
Bir sani opozisyonluk parti yok. Kimde kim biri men opozisyon lider diýse edil tohum bilen gyrýar. Näçe? Sebebi şul adam içinde galyp başlasa Berdimuhammedow hemmesi garşy. Mundaşyny hemmesi ýygnap başlaýar da ýanky bir hop dörýär. Berdimuhammedow gurnan diktator bir adamlyk sistematyna garşy hop dörýär. Bu bolsa Berdimuhammedowa onun maşgalatyna aty hop. Şonuň üçin şul adamy gyrynça ýanky ýatmaýar diýjegim. Ine şu sebepli Türkmenistanyň içinde liderler yok, opozisiya yok ve aktivistler az. Ine şu sebepli bir daşary ýurtda gedip ýördi. Bir daşary ýurtdan hereket etmedek içine barıp hereket etmelimiz yok. İçine hemme opozisiýonları, hemme hereket edenleri bular türmäge salyp ýok etdiler. Indi köp adam diýär, gelin Murad aga, siz öňe düşün, biz ýygyna düşýäs. Biz barjak, mümkinçilik boldy barjak. Biz Berdimuhammedow bar ýok, biz saklanyp. Ýöne biz baranmazda ýöne öz canymyzy kassetlep hiç rezultat kazanmasak onun hiç bir manisi yok. Biz baranmazda adamlar galdyryp ümit edip şunu ayırmak için barýar. Ve halkymyz azatlyk için, azatlygy çıkarmak için barýar. Biz daşyndan durup ýöne ekranyň öňüne gürlemek bize de kän gowy der. Indi opozisiya bolanyny güýçli opozisiya diýmek näme? Güýçli opozisiya diýmek şul bir hereket, partiya bolsun, halk hereketi bolsun, bir hereket, ofitsialna däl bolsun tapawy ýok. Mysal üçin men DWT-ni alaýyn, ýa beýlekler köp bilemok. Şonuň ýanky dörejilikleri bardy, ideýän işleri bardy, köp habarym ýok. Mysal üçin ine DWT-ni alyp görýär. Halk hereketi Fransada resmileşdirip guruldy. Fransa hökümeti bilen gurulşýardy. Ine şuna biz hereket edýäs. Fransanyň içinde şu hereket, daşyna şu hereket, bir de öz halkymyz azatlygy çykarjak. Olardan ýanky ruhsat alyp biz şu hereketi açdyk. Şu hereketi açanmada bu hemme zatlar barlady. Meniň 7 ýyldan soňky ýyllarda tölen salgytlarymy hemme zat men girip çykyşma çel barladyr. Ondan bulan ýanky barlandan soň bize ruhsat berdiler. Indi biz açdyk şunu. İçinde biz hereket edilemok. Diýmek biz içinde öz aktivistlerimizi tapmaly. Şonuň üçin biz içinde işledik. Ýani 7-8 aýyň dowamında bizim içinde aktivistlerimiz var. Indi güýçli opozisiýon hereket diýdi, daşyna opozisiýa ýani lider we onuň topory şular işläp içinde aktivistler galdy, bir uly hereket bolýar. Indi şu hereket Türkmenistanyň içinde hereketler ýuwaş-ýuwaşdan prezidenta şoň burulan siýasatyna, şoň edýän siýasy sistematyna garşy güreşip hop döretse, onu güýçli opozisiýa bolýar. Onu Berdimuhammedow şol opozisiýa garşy güreşýär, şol opozisiýa man hop getirýär we şol opozisiýa ýadym edip şunu aýryp bilýär. Biz ýöne daşyna bolsa, daşyna ýöne gyýryp ýatsak, hiç adam bolmaýar. Biz onu aklymyz gowy etdi. İçine işläp, içine bizim ideýalarymyzy, pikirlerimizi paýlaşýan adamlary galdyryp öz hatarymyza goşup, şolar bilen bilelikde galyp şu rejimi aýdyrmak. Ine şonuň üçin DWT topory içinde aktivistler bilen işleýär. İçinde köp zat edýär. Biz edýän işlerimizi men hemmeti aýdyrjak gynansak da sebebi bizim MHM gullugy bizi razrabotka aldy. Diýjegim bizim garşymyzda işleýär. Daşyny içinde biz tanqid eden bolýar öz agentler bilen, eýden bolýar, beýden bolýar, maňa çykýarlar bolar. Ýani biz haos islämiz o. Biz Türkmenistan siz haos eltýäňiz diýip men onu düşündirdim bir videomda. Biz haosy eltemiz o. Ýöne şuň haos dämi? Men şuň güleşdim Türkmenistan bilen. Adamlar et tapman inni itiýärler. Inni itip, itin etini öwrünşýärler. Bu gorgular ne goýunyň etini alyp bilýärler, pullar etýär. Ne beýleki produkt alyp bilýärler. Bir adamyň ratsiony, ýani iýmek ratsiony, ýani iýilýän produktlaryň hilleri içinde pomidor bolmaly, hyýar bolmaly, käşir bolmaly, otlar bolmaly. Ýani vitaminler bar da, o diňe et bilen un näle? Et bilen un uruşda edilýärdi. Häzirim şu uruş gidip dur, bizim häzir şunu ýeýär. Şondan men bu söwüş diýen, bu söwüş gizliň söwüş. Häzir hiç dünýäde
Yani bir döwlet kalıp beýleki karşı döwlete uruş edýänler gizli töweşler, informasyon töweşler. Ine şu töweş Türkmenistanyň diktatory Niyazowyň başga bir heriden bolan ogly bize karşı, bizim halkymyza karşı Türkmeniň döňügi göreşini otýar. Onun adam Berdimuhammedow. Indi bu Berdimuhammedow barada aýtsam, bu dünýäde iň sylanmaýan, hormat goýulmaýan, üstünden gülünýän prezident. Gynansak da. Biz şunu ýanky maskara eden bolýar diýerler eýleki diýer. Ýok, biz çykyş etdik etmediň üstünden gülüp ýölermi? Sebäbi çykarýan kararlary, görkezmeleri, edýän zatlary bütün dünýäni güldürýär. Bu ýa dünýäde ýok döwlet. Şonuň üçin bu hormat goýanam ýok. Serdiň soňky 2 ýylda. Hiber şunu bir ýere çağırdyrarmy? Ýok. Hiber bir ýere gitdimi? Putin barya ondan barıp ýanky egilip pul sorýar. Eline oşap. Başga barýan ýeri ýok. Iranyň daşary işler ministri geldi. Ol diplomatiýada Rankvada prezident daşary işler ministri bilen duşmaýar. Ama başga bir ýurduň daşary işler ministri bilen duşýar. Sebäbi deňder rang. Bu duşup ýok sebäbi mulen başga duşan adam ýok. Şonuň üçin ine şu ýaly Türkmenistanyň yalançy prezidenti özüni oňurmaýan ukypsy Türkmenistan çöküren syýasatdaýdan, yksadatdaýdan we sosial taýdan Berdimuhammedow. Ne şu adam bizim demokratik ötüş ýolumyzda garşymyzda dur öz goşunlaryny goýup ýanky emhemet terrorist gullugy gapdalyna polislary, gapdalyna prokuratura, ýar terrorist gullugy, ikadetler terrorist gullugy. Ine şunu bizim garşymyzda. Men size näme şu zatlary düşündürýän? Sizin içinde yalan vatan programması sizin anında bir propaganda koyup bir yalançı informasiya verip sizi yalanla saklaptı. Men size şu zatları düşündürýäniň esas maksady siz ýanky demir diwarın arkasynda sizi gizlep saklaýarlar. Informasiya bolmady. Ine şonuň üçin YouTube yapýarlar. Opposision saytlar yapýarlar. Köp çıkışları yapýarlar. Dünýäň esasy progressiv zatlaryny yapýarlar sizden. Näme size bolmaly? Tomoşo, kino zady görüp bilýän galanat yapyk. Ine bu zatlar ýürüt edilýär. Sizin hakykat size gelmedi ýaly. Siz hiç hakykatda ýaşamady ýaly. Siz bütün ömrüňiz gul bolar ýaly. Beýleki döwletlerim sizin ýaly aýdar ýaly. Ine köp saýýa howla häzir kyn koronavirus beýleki döwletlerim şeýle. Şu kim diýen bolsa pokунykdyr. Hiç döwletde de bolar ýaly. Indi Ýewropana gurulajak onda bäýerde karantin bar, howu, oň şertleri bar. Ýöne ondan biz ýanky göllep ýöremdi. Hemme zat bar. Pulun ýetmedi, hökümet pul berip dur. Ine mysal üçin şunu gördüm ýalnızca prezident ýene bir gerek ýaratdy biznesmenler, öýlerini otýar, restoran, kafeler. Hemmetiniň çykdyjylaryny dol ýapýar hökümet. Olar diýe men 30 ýyllap işleýärdim restoranda, giýje güni. Indi şul 2 ýyl bolup barýar, 2 ýyldan bäri, ýa 1 ýyl bolup barýar, 1 ýyldan bäri men çağam bilen gezip başladym daşarda, köçede, tans edýär, ýa sport edýär. Men şu günler işlemde bolmady. Hökümet töläp dur çykdyjylaryny. Gül ýaly hemme zat, ýöne içimizde işläsim gelýär diýip aýdýar. Ine şonuň kötünçi. Türkmenistanyň kötünçi näme? Bular çörek tap bilen ok. İşa aňarda dursun. Bular zordan günni görýärler. Şonuň üçin kim şonu ýany bolsa gaty yalan aýdýar. Senin Özbegistanyň gapdyrlar. Näme adamlar un gözleýär? Ya adamlar et gözleýär, ya adamlar et ýen okmy? Produkty diýe etemi. Bolmasa o rejim edil bizim ýaly. Öňkü sowetlik rejim ýöne o ýerde bir idiot diktator ýok. O ýerde bir ukypsy bir özüni oňurmaýan, özüni ýanky ekonomikada, ykdysadyatda, politikada, siýasatda we sosial sorunlaryny düşünmeýän adam ýok. Ana düşünýär. İstinlik wagty şoňa jaň edip, şoňa gülüş, bolýa soraw, bolýa jogap berýär. Bir ýerde bir etrap galsa ılgap barýam diýsene, ılgap barýar. Bu bolsa bu aňy demokratiýan sebäbi şul
13 yıl, 14 yılla, 14 yıl durman yerine yetiriş hökümetinin yol başçısı ya da prezident bolup işlep gelýär. Bir gedek halky bilen gönüden gönü gürlüş gören o Putin ýaly. Bir gedek halkın yani halk bilen hakyky duş gören o muny ýa-da ýallakçylar üşürýärler. Olar da toğra vermek kadagan yere seretmeli, gözüne seretmeliler. Ine şol. Bu yalan dünyada yaşıyor. Bu halkın hakik adamını gül yanı diye. Ölsün ya her. Ölsün ya men şunu öldürecek diye. Biz ne yapıp şuraya adamı ümümüzde koyup bizim ıkbalımızı kesikler ya saklar. Yine şunun için opozisiyanın esas maksatları bütün dünyanın sivilizasiyasını, Avrupa devletlerinin konstitusiyalara layıklıkta demokratik çynyslar diýilýär da demokratik ýa-ni iň gymmatlyklar. O näme? Azatlyk, adalatlyk, iş hakyň. Her wagt hökümet hemme zat etmeli, sen işin bolmaly. İşin bolmasa biznes açyp öz işini alar ýaly. Mümkinçilikler, şertler. Üçüncü, medisina hukukçylygy. İsleýän wagtyň sana çopan bol, beýlek bol, yetip gelýän tiz kömek gelip seni halas etmeli. Dördüncü, egerde sen maýyp bolsaň ýa bir zat bolsaň hökümet ömürlük seni götürmeli. Beşinci, pensiya çykanda sen pensiýaň ýöne bir $10 däl, alanynda işleýän adam ýalyrak bolmaly. Arkyň gedilince etmeli, produktdan yetmeli, kiçik aktyklykdan gelenler olar bilat alıp sen büdjeden gutarmaly däl ondan. Ne şu ýaly gymmatlyklar, adam gymmatlyklary, adam azat gymmatlyklary biz öňümizde ideýa hökmüne goýup, ine dewlete öz programasyny edip, şonu öňe sürüp, şu bir adamlyk sistemany aýryp, şu sistemany dikilçek bolýar. Ine şu opozisiýanyň umumy işi şol. Dewlete ýaly ine düýjem koordinasiýon sentri, olum şol ýaly hereket edýär. Beýlik partiýalaryň maksat şonda. Hemme pudoklary işlemeli, ykdysadyýet galmaly, ýöne dini ykdysadyýet däl. Siýasat, jemgyýet, beýleki pudoklar hemmele galmaly. Dine bular nämen galdyrýar? Dine neft gaz pudogy, bu diktator yerden ýa-ni baýlyklar ogurlamak üçin, çaltyrak ýa-ni ogurlap çykaryp satmak üçin şu tehnologiýalary ösdürýär, adamyň bilimleri zatlary ösdürmez. Sebebi bunu gerek gal. Bu geljeginde bu şol adamlara dayanıp bir zat gurusy gelen ok. Adamlar dine gulmeçörler. Bu Afgan bilenem ýa-ni hereket etýär. O ýerde narkotik getirip Talibanlary Aşgabatda kwartiralarny satyp ýörler. Bu edýän işi döwlet ýoş-ýoşdan satyp gidip ine bu edýän iş. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, her bir adamyň öz roli bardyr. Kiçik adam, ulu adam, bazardaky daýda, köçedäki ýa-ni köçe süpürýän, ministr, emhemi işgäri, polisiýa, her kimiň öz goşandy bolmaly. Sebäbi bu beýik watançylyk söwüşi diktatura garşy. Şonu biz unutmaly. Ine men şu gün aktivistler barda düşünürdim. Aktivistler näme daşyna içinde al, türmeye salyp basket otyrlar, tapdyry ýygnaýarlar. Näme opozisiýanyň liderleri daşyna içine girip bilemek. Başka devletlerde içinde var. Özbekistan'da da içinde var. Bizde yok şu an. Kazakstan'da da içinde var. Bizde yok şu an. Sebebi biz gatygalyk ve biz gaty ulu diktaturada. Dünyada Koreýadan soň, Demirgazy Koreýadan soň biz. Bolsa da Demirgazy Koreýa ösdi. Ýöne biz ösemiz. Ine mysal üçin seýredim. Dün Vatan programasyny gördüm. Vatan programasyny, ýarty programasyny bu bir dik uçýan vertolyot alıp şonu halkyna, ýa-ni Aşgabat şäherine ýa-ni padark hökmüne berdi. Siýle hökmüne. Ol yalan vatan programasyny şu aýdanna her sözüne aldy. Ol näme öz puluny aldymy? Ol hökümetiň puluny aldy. Hökümetiň puluny töläp bir sany ömrüne vertolyot aldy. Türkmenistanyň tiz kömegi diýip. Ine mysal üçin men Fransada ýaşaýan, diňe Midi-Pyreneýe diýär, ýa-ni ýaşaýan ýerinde, diňe şu ýerde bir park bar. Bir 30-40 sany vertolyot tiz kömek. Her banisada bir vertolyot bar. Şu ýaly bir ýerde ýolla birine bir zat bolsa, uçup baryp edil, ýa-ni probkada düşmän edil, 15 minutda 20 minutda seni operasiýon stoluna ilýärler.
bizde Türkmenistan boyunça bir tane uçuş, yani dik uçuş samolyotı. Ol diýmek biz şeýle bir izah edýär. Bunun ýarty watan programmasyny bir sabyty hökmüne, bir waka hökmüne şonu açýar. Ol utançlar. Ýolunuz hormatlanmayan prezident Berdimuhamedov. Bu bir utançlar. Siz iş etmegine deregine vertolyot alıp şonu barlap görün bolýaňyz. Siz barlap görün düşmeýäňiz onu. Barlar ýaly. Ýa-ni iriňizde nimedir ýaly. Ya o sizi düşündürýär, siz düşmeýäňiz onu. O zatlar в рабочем порядке, ýa-ni işin üstüne geçmeli zatlar onu görkezmeler de. Onu görkezene siz barmalan der. Sizin häzir açyş eder ýaly. Ýa-ni obyekt açar ýaly. Hiç üstünlükliğiniz ýok. Hiç hili. Ötüşe ünlü gürlemeli, ötüşe biz battık. Onu öptinden beri her gün televizorda ayt gelýän zadymyz ötüýär, ine 10 plança prosent, 120%, 100. Şu gün habar aldım. Paxtaçylardan, potrotçulardan ikiş aydın prezidenti aydın diye paxta yok şu yıl. Buğdayım yok deyip aydın diye. Yine aydı otuyordu. Onun yürüyte bir çıkışım var. Şol ýerde idam alýar. Size aydıra zat yok. Dürebap teknologiyası kutordu size başına aydıp sonuna başarmadınız. Bizim çıkışlarımdaki yani fikirleri alıp şonu başarmadığınız iyine getirmeyene. Biz haçanla fikir aytsam, biz ne yapıp açıkay diyer. Yani bu fikirleri, birincide ideyaları cemlemeli. İkinciden şunu yerine getirmek için bu plan çekmeli. Üçüncüden şunu yerine getirip yani yerlerine adamlar tecrübeli işler yani bir komanda topar olmalı. Üçüncü şunu dolandurup şu hemme dadı bağırlap dolandurup şunun yani rezultatlarını bağırlap günle çözgütlen beri yani bir spesyalist olmalı. Onun prezident olmalı. Ya da birinci minister. Şuraya okuyuplu olmalı. Şu zatlar bolman son siz yöne ideya oğurlanınız benim tok yok. Şunun için hormatly vatandaşlar. Men innik gepleşigimde dowam eden şu opozisiýa hakynda görüňlerimi ýöne biz bir zada düşünmeli. Opozisiýa diýmek sizin düşmanyňyz. Opozisiýa diýmek bir öňe çykan halkdan syýasy soralarda öňe çykyp gaty öňe ösen adamlar sizi täze syýasat getirecekler. Sizi täze baktly durmuşa ve demokratik durmuşa eltjekler. Sizi bütün dünyanın en gowy adam gymmatlyklaryny eltjek bolýan adamlar. Ine şonuň üçin biz opozisiýa aktivistlere hormat goýmaly. Niýe de görsek, şular gizlemeli, goramaly, naharyny bermeli. Şular galyp, şular bizi öňe alyp giderler. Ine şu söwüşde atly çykyp öňe gidýänler, ine şular opozisiýa. Opozisiýanyň liderleri diýmek elbetde gowsy bolmaly. Onun lider özüne diýip beren köpdir. Ýöne gowsy hakyky işläp, onun netijeleri var. Hakyky işläp, ýa-ni rezultat görkezmeli. Hemme liderler. Ine şu ýaly ine biz opozisiýa hakynda size gurrun berdik. Indiki men çykyşlarymda men ýene de şunu dogry açyp beren, siz şu zatlary düşünür ýaly, bizim jemgyýetimiz ösmeli. Siyasi tarapdan, cemiyetçilik tarapdan, grajdan tarapdan hemme soralarda ösmeli. Medeniyet tarapdan, bilim tarapdan, hemme tarapdan. Ine şunun için men şu siyere çıkışlarımı diýen, ýa-ni bizim halkymyza şu demirden diýwary ýaryp geçmek üçin. Indi men sizin soragyňyza jogap bereýin gysgaça. Şunun bilen efir ulturulşy mümkin. Ine birinji soru Santa Maria diye Salam Murat Kurbanç Niyahili Berdimuhamedov Niyazowyň ogly bolýar. Onun 5 ayal dogany var. Olar gardaş diýermi onunla? Şu soru gaty düýpli soru. Ine men häzir maglumat aldım Türkmenistandan. Ine şuň oglylygy, şuň egerde siz oyun gören bolsaňyz Niyaz hakynda soňky sahnada ýa-ni bir ayal maşgala Niyazdan gurul bolup gidýär. Şu keypini goýulan okşan, goýulan. Ine şol subutnama bolup biler, ýöne bizde diňe bollar, başga da adamlaryň şahitlary bar. Şonuň üçin Berdimuhamedow goýdular. Şonuň üçin ine soňunda siz bilýäňiz Süleýmanyň taryhynda oğul gelip atasını öldürüyor, yüzüğünü alıyor. Şuraya ýalda bolup geçti. Ine şonuň üçin Niyazowyň portretleri, ýa-ni statuýalar durundur.
Bulmasa başka diktatör gelen olsa hökman turlat ayırıp zınırdı. Başkası mı yoktu? Benim Edil Demirgalı Koreyalı gitti. Görýän de täze gelen daýysy, kakasy ýanky bagynyň surat keşpleri dur üstüne öz keşpini goýar. Şunu mu söýdýär? Egerde başga tohum bolan bolsa, Niyaz aýyrdy, her diktatör gelenini beýlik diktatör taryhyny aýrýar. Näçe? Öz taryhyny goýup, öz ogluny ýanky öňe sürjek bolup, öz taryhyny goýup gidýär. Ine şol Niyazyň taryhyny aýranyň sebäbi ýanky şu kagas bolup durýar. Yine bu zanatları biz Türkmenistan'a baranlarda dokumentarla yani suud ederiz. Niye de dokumentlar alacağımızı bilýär, biz häzir üstüne işleýär. Men köp taýda aýdasym gelen o ýöne maglumatlar bar bizde. Russiýada bir sany student öldü, ýene näçe çağa ölmez, gerek Türkmen halkyna ayağa galmak üçin. Gaty dogry, men öňüme aýdyp gelýän günne şu rejime bagly. Şu rejim ine günden edýän hereketleri bilen ziyan ýetirip adamlar ýüreginden tutup, kellesinden tutup, bu aklyna geljek zatda dünýäde hiç döwletde ýok. Her adam zaprogramirowany, ol dogulanyna mektebe diýe, mektepden instituda ýa-da işe diýe, ol pikir edýär ine hökümet we ýolbaşy we ine bäerde ýanky deputatlar we wekiller we agalar we bäerde suwtlar we ynanýar şuňa. Ýöne ýaşadygyça görýär-de şuň ýalanlygyny, şu bir adam etjegini edip tohum bilen bu zatlaryň ýokdugyny görüp, özüni ýek özü garynky tamda duýup başlap, ýüreginden tutup, ýa kellesinden tutup, çağajyklaryny görüp, şoň nefsa ölüp gidýär. Ne şu ölümler, ne şu Berdimuhammedow günäkär. Hakyky, student ölse daşynda sebäbi muňa pul geçmedi. Muňa pul geçirmediler. Muňa ýanky bu Berdimuhammedow haramlygyň üstüne korrupsiýonlaryň haramlyklary goşulýar. Ýöne üstüne bolup gidip otururlar. Bu zatlar durulmaz. Hiç wagtda. Ine mysal üçin bir diýe häzir Serdar geler, o Çiburaşka geler. Gülýaly bor Serdar ine. Berdimuhammedow gelenine biz pikir edýärdik, Niýazdan gowy bor. Beter boldy. Ine muňa gurulsa, ine Berdimuhammedow näme bolsa da Niýaz eline işläp, azıcık ýanky demokratik açyk elementleri gören. O beýle haramda demokratiýa aňyrda dursun. Adamlaryň güleşende kellen goparyp güleşýär. O medeniýetsiz, hiç zat bilmeýän eýýäm diktatordan näme garaşýar? Bu bolar diýip, näçe biz özümizi alýar? Biz bir gün ýaşaly. Ýöne özümizi arlamaly. Bir Lao Tzu diýip bir filosof ady Hytaýda. Şo diýýärdi. Dünýäde iň erwet zat, erwediň erwedi. Haçanda sen birini arlanynda däl, haçanda sen özüňi arlap başlandy. Ine şondan soň bu tordy. Men kalkamam şonu diýärdi. Haçanda sen özüňi arlap başlasaň, onu bu tordy. Men kalkam ýene bir zat diýärdi. Haçanda millet haramçylyk görüp gülüp başlasa, millet gutordy diýärdi. Ahyrda man bolýar. Ine şoňa biz baryp otyrys. Şoň üçin hormatly adamlar, ýanky ölen student günne 30 adam ölüp otyr şu rejimden. Men keypini diýerim, bizim beýik watançylyk söwüşimiz gitdi. Bize garşy 30 ýyldan bäri bu diktatorlar Niýazow, Berdimuhammedow söwüş alyp barýarlar. Bizi gyrtyp barýarlar. Görünmeýän gizlin ýagdaýda. Bular gizlin ýanky goşunlary bar, MHM diýe. Siz görmersiňiz şolar köçede. Ýöne bir zat diýseňiz, ylgak gelerde güpür taprak gidýär. Ya uçdaýan bu. Eger ölüm bolsa, eger adamlar tutup at gidýän bolsalar, eger adamyň mümkinçiligi bar ýok bolsa, onu bu zahvatdan kolonialny kontrol diýilýär. Mysal üçin faşistler gelip zahvat edende içinde SS'ler oýadylar. Yani Gestapo. Bular MHM ýaly Gestapo gelip bir zat diýse güpür taprak gidýärler. Ine şoňa bardy galy. Stalin wagtlary beýle ýok da. Biz KGB'nin bardygyny eşdiýärdik. Hiç wagt ýanky dostumyza baran ýa birine baran diýip eşdik görende o. Bular bolsa ýöne niýe bardyň MHM agenti, MHM agenti. Bu näçe sebäbi o beýleki ýokartynda duran ukypsa gije uny halky gyrın diýip gyýyp barýar. Bular näme arkasyndan eller çözülgi etjeňiz edim tersine birini öldürseňiz jaý berýän, maşin berýän ýa. Ine şoňa bardy galy. Biz bir gün ýaşaly. Ýöne özümizi arlamaly. Biz bir gün ýaşaly. Ýöne özümizi arlamaly.
Ine şonuň üçin hormatly watandaşlar, şu gün halkyň güýji pes, ýöne. Her kim, köçedäki daýdalar, bazardaky daýdalar, her adam, köçe tüpürýän, ministr, çopon, taq sülyen, hemmeler birinji agitasiýon töweşi. Biziň informasiýon töweşi. Biz ýaýratmaly. Halk doýdy. Şunuň awraý hiç ýerde ýok. Berdimuhammedow hiç kim dünýäde saýlanok, hiç kim muny hormatlanok. Bul Maral Taýdyň gutorun prezident. Şonu ýaýradym. Biziň videolarymyzy paýlaşyň. Biziň listowkalarymyzy paýlaşyň. Özüň her gün olaya gahrman bolsaň, özüňde ýanky peçat edip köçede taşla. Ýöne köçede goýup git. Şol ýaly elementler ine agitasiýa, propaganda bir etmeli. Sebebi bize garşy bir maşin, ýanky yalan watan programmasy, oňdaşyndan beýlik maşinlar, MHM, polis, Gen prokuratura we kadetler işliýär. A biz näme? Ýöne urdy, ana beýtdi, aglap oturmaly, hereket etmeli. Başga ilaç ýok. Egerde biz bakty durmuşa ýetjek bolsak hereket etmeli. Käbiler diýe ine häzir adamlar galar şunun bolmaz. Men size aýdaýyn. Birinji gün biz şunu çarşamyzdan şondan adatlyk görürsiňiz. Şo günden başlap valuta stabilni bolar. Şo günden başlap diňe ýokary galmak bilen bolar. Hiç rahat betelmez. Diňe galmak bilen bolar. Şonu kody, şo birinji gün çarşamny kodum, aşak düşjek zat ýokdur. Diňe galmak bilen bolar. Görürsiňiz. Biz gaty çalty ýagdaýda Türkmenistany bütün dünýä tanadar. Ötüşdi. Bizim gıytka wagtda ötüşimiz bütün dünyada birinji yer bor. Ya gıytka wagtda bular ýaly ötüş ýok dünýäde. Biz şonu ederiz. Şonuň üçin gorkmaň, özgörüşlerden, reformalardan gorkmaň. O siziň üçin edilýär. Siziň geljegiňiziň bakty bolar ýaly edilýär. Siziň şunky durmuşyňyň mundan beter çylşyny etmek üçin näme? Siziň durmuşyňyzy ýanky ýeňilleşdirmek üçin, siziň durmuşyňyzy arkyňlaşdyrmak üçin we siziň durmuşyňyzy öňe gitmek üçin edilýär. Siziň çağalaryňyz ötün döwletde ýaşaýan, ötün döwletleriň sivilizasiýasynyň tehnologiýasyny, pikirlerini, hemme zatlaryny ulanyr ýaly edilýär. Ine şu zatlary biz size düşündürýär ýene indiki çykyşlarynda. Şonuň üçin men ýene bir kısa soruňyza jogap bereýin, şunu men besedeýin. Santa Maria, Salam Murat Kurbanoviç, Nihil Berdimuhammedow ýazyň onu jogap berdim. 200-300 adam bolup konsula barıp ýollar açmasyny talap edelim. Dogry mesele, ine şu mesele biz günne pikir etip gelip otyrbuz. Biz ine birinji konferensiýany gurduk, adamlar ýygnap, opozisiýon liderleri, aktivistleri, iň aktivistler ýygnap gürleşdik. Häzir ikinji gürleşimiz bol. Şo ýerde ýanky maslahatlaşyp hemmemiz bir çukura tüýkürip biz şol aksiýalar gurnar. Ine ertir biziň aksiýamyz bar 20:00 İstanbul wagtynda biz Türkmenistanyňky aktivistler, tutulan aktivistlere gorlap aksiyasy bar. Şol Zoom konferensiýa, şu Zoom konferensiýanyň netijeleri Ýewroparlament Biden ona gider gönü. Salam Muradawa Hacı Hacıýaly'a Reşit Meredowyň Türkiýe gelmek bilen maksady näme? Reşit Meredow Türkiýe gelende birinji bilen Türkmenistanyň raýatlar, terroristler, ikinji bilen biz pasport hemmelerine çalışýar, problema ýok. Üçüncü dönem şo ýerde türmelerde diýete 5.000-den 10.000 çelli bizim grajanlarymyz ýatyr, şolary Türkmenistana geçirmek meseleleri boýunça. Bahtiýar Ereşow, Murat Kurbanow näme üçin Döwlet Baýhan bilen Zoom video söhbetleşip gelemok, baramok? Men olar bilen barar ýaly. Olar halkyň bähwidine işlän oklar. Men näme üçin olar bilen gürleşeýin? Birinji bilen. İkinci bilen şolar aktivist bolup bir ýerde çykyş etdilermi? Ya Zoom protesta edip koýdularmy? Ya protesta çykyp koýdularmy? Ya da görüşüp koýdularmy? Ya bir zat et koýdularmy? Ýok. Onu men näçip siziň pikiriňizçe men näçip MHM bilen açyk söhbetleşe girmeýin. Onu näçip men Şatlyk Şyhyp bilen gepleşe girmeýin. Men näme olunça wagtym barmy? Biderek adamlar bilen biderek wagt ýetirýär. Biz görüşmeli. Biz görüşenimizde öňe gidýär. Kim goşuljak bolsa goşulýar. Ýa-da daş atýanlarym bolar. Men olary ünsürenmi?
İsteseňiz men unup bereýin, onda kim görüşdün? Aýdyň maňa. Şunun bilen men siziň jogaplaryňyza şuňunça geçirip gitoýan. Inniki biziň duşumyza çelli. Men her gün Aşgabat wagty bilen 20:00'da çıkan hormatly watandaşlar, siziň soragyňyz bolsa, şu meniň çykyşlarymda ýa pikirleriňiz bolsa, men şoňam aýdyp goýarym. Jogap berýärsem jogap berin. Birinji bilen men siziň hemmäňize jan sağlyk, hemmäňize bagtlyk, ömür bagtlyk arzu edýän. Size dogunuňyza, maşgalaňyza hemmäňize. Biz diňe öz ykbalymyzy elmez almaly. Bize hiç kim bizim ykbalymyzy çözüp bermedi. Bize hiç kim adalatlygymyzy bermedi. Bize hiç kim bizim durmuşumuza goşulyp bize derek hiç tat çözmez. Bizim borcumuz var. Bizim ata-babalarymyň öňünde, bizim çağajyklarymyzyň öňünde, bizim geljegimiziň öňünde bizim borcumuz. Ýadymyzdan çykarmalar şu zatlary. Ramazan aýy ýetip gelýär. Nesip bolsa ine şol beýik aýda da nesip bolsa çykyşlar edip dururuz. Size de şol Ramazan aýyna taýýarlyk görmeňizi arzu edýär. Şunun bilen men öz kiçik çykyşymy gutarýan. Hemmäňize taňdakyny dinleýän üçin biz halkymyzy bilen da kança gider. Biz şul haramzada Berdimuhamedowy parahat ýoluna aýrarsa türkmen halkyna adatlyk we adalatlygy höküm sürdürýärlik eder. Sag bolun.